Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kema yenbagi li celali vecihihi ve azimi sultanih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttaqin seyyidil murselin tacil enbiya şefi'ina Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. Ilahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifeteke. Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, iman ýöräp, amanlyk, emniýet ýöräp, Ýurt parahatçylyk ýöräp, Kurany Kerim we owadan sünnet we ak mezhep agydamyz ýöräp durmadan Beýik Allah aýyrmasyn. Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala dert çeken Eýýup pygambaryň hormatyna muşkülleriňizi aňsat edip, Kynçylyklary ýeňil edip, yrsgalyňyzy kän edip, abraýyňyzy artyk edip, iman baýlygynda ýaşap, iman baýlygy bilen dünýeden ötüp, iman baýlygy bilen mähşer meýdana girmek hemmämize nesip etsin. Hazreti Eýýub Ala nebiýina we aleýhissalatu wessalamyň derman dert çeken gürrüňlerinden geçen hepde bir mukdary aýdyldy we bi hepde şefa tapjagyny hyzmatyňyza ýetireris diýdik. Bir gürrüňiň arasynda galypdy. Şeýtan Iblis tamam nökerlerini çagyrypdyr. Hemme nökerleri şeýtanla üýşüp, özleriniň başdaklary Iblise aýdypdyrlar, Eý, başymyz näme bolýar saňa öwre gygyrdyň hemmämizi çagyrdyň diýipdirler, çygyrdyň diýipdirler. Onda şu Eýýup ala nebina we aleýhissalatu wesselam. Şuň derdi artdygyça hiçini azdyryp bolanak diýipdirler. Diýipdir şeýtan. Onda olar aýdypdyr, seň mekriň, seň hokga ýoluň kän. Öňki ummatlary azdyryşyň ýaly, muny azdyryp başarmadyňmy? Iblis aýdypdyr, Batala zalika kulluhu fi Eýýub. Aslan zat ýol alyp başarmadym, şu Eýýuby aldap başarmadym. Bir zeýrendirajekdim. Aý bu näjüre bolýa bi diýdirajekdim. Ony diýmedi, mert sabyrly bolup dur diýipdir. Oglan-uşagy gitdi, mal-garasy gitdi, saglygy gitdi, dostlary gitdi, il-gün gitdi. Ýekeje özi Rahymat diýen heleý bilen Hudaýa şükür diýip sabyr makamynda otyrlar. Oňam ol beýleki nöker şeýtanlar aýdypdyr. Ýanynda kim bar? Ýanynda zenanasy bar. O şoň üstünden bar-da, azdyrjak bol Eýýup pygamberi diýipdirler. Asabtum, häý dogry aýtdyňyz, zenanasynyň üstünden azdyrjak bolaýyn diýipdir. Hatta atal la'in imra'ata Eýýub ala nabina we aleýhissalatu wessalam fekale, Eýne ba'luk ýa ametallah? Oňam şeýtan Eýýup pygambaryň zenanasy bir zat getirmäne gidende, öwünden çykyp, Eý, Allaň bendesi, haý gyrnak diýipdir, haý zenana diýipdir. Şeýtan Eýýup pygambaryň Rahymat diýen zenanasyna, Hany adamyň, hany äriň diýipdir. Huwe hâzâ ýahukku kuruhah. O derdi bilen gaşynyp duran meň ärim-dä diýipdir. Şu kepi aýdanda, şeýtan ajap ýol tapdym diýipdir. Näme? Huwe hâzâ ýahukku kuruhahu. Aý derdiň içinde gaşynyp batan-da diýipdir, zeýrenjegini bilipdir-de. Şu kepi eşidende, hä, muny azdyrsaň boljak diýipdir, zeýrendirseň boljak diýipdir. Hany siz ozal mal-garaňyz bardy? Ho, gitdi hemmesi diýipdir. Hany oglan-uşak? O, hemmesi gitdi diýipdir. Şeýtan beter tamaly bolupdyr. Bolmaýar ki bijire diýipdir. Siz bir açylmaly ki bu günden diýipdir. Äriň-de şu derdiň içindemi, adamyň-da diýipdir. Hawa. Onda diýipdir, gowy ýol aýdaýyn diýipdir. Aňsatjak rahatda açylýaňyz diýip işiňiz diýipdir. Näme etmeli diýipdir zenanasy. Onda bir Bismillah diýmänjik diýipdir, bir dowaryň damagyny çalsyn diýipdir, rahatjak açylýaryň diýipdir. Ýa bir içerim suwuny Bismillah diýmän içsin diýipdir. Allaň adyny tutman içsin diýipdir, bilgeşilje. Hudaýyň adyny tutmany bir lukma, bir agsym nahar iýsin açylar diýipdir. Ýogsa-da diýipdir, Hudaýdan başga zada bir sežde dasyn diýipdir. Gülala bolýar diýipdir. Bir buta, bir zada bir sežde etsin, maňlaýyny ýerde goýsun diýipdir. Tüýs şeýtanyň halys aýtýan kefi-da. Gaýta aýdaýyn, eý jemagatlar, muň aýdyp beren gürrüňini görüň. Bir zaňňar, bir betbagt, bir Alla uran, bir şeýtanyň Aýdyp duran kefini gör, bir malyň damagyny çal, ýörite damagyny çalmaly, bismillah aýtmany. Bile dura. Bile dura bismillah diýmäni bir suw iç ýa bir agzym bir çörek iý diýipdir. Ýa sežde et Allahdan başga kişä diýip dur. Ine şeýtan diýenleri, waswasa diýenleri Mydam seni masgara ýoldan gelýärde, masgara etmek ýoly bilen. Bir gysgaja bir dersini aýdaýyn, inşallah yzyny ýene alyp gideris. Ulakan waswasasynyň ýolunyň biri adama bir zat kökezýär, bir ýol, Bä, meň peýdam şuň içinde-ow diýdirýär. Soňraky zererlerini ýada salmaýar. Öýüniň berekedini aýyrjagyny ýadyna salmaýar. Gül ýanak är-heleý ýa oglan-uşak ýa ene-ata ýa doganjyk bolup ýaşap duranlaryny ýatdan çykarmy, ýatdan çykarýar. Dünýesiniň berekedi gidip, gabrynyň nury gidip, kyýamadyň nury gidip, iki dünýäň owarra boljagyny ýadyna salmaýar. Fakat şoň hakylyna bir zat ýadyna salýar, şeýtde goýber diýýär. Oňam soňram o pahyrda şoňa allansa, o zerer çekýär-de, haý kenara geçip, oňam lakgyllap gülüp ony masgara etýär-de. Ajap meň kefime, meň was-wasama allandy diýip. Niçe ýaş gül ýanak oglanlar bar, işleýän ýerlerinde şeýtanyň kefine allanyp, agzy-burnundan çykdylar. Daş ýerlerde işläp beren gülala türkmen oglanlar. Bir bolar-bolmazyň kefine gidip, nagadar berekedi gitdi bir topar gülden owadan gy oglanlar bar. Näjire abraýly ene-atasy Allah, Allah diýip geçen gelinler bar. Şähere göçüp ýa obaň içinde bir bolar-bolmaz bir biderek boýdaşyň kefine allanyp, imandan çykyp gitdiler. Näme diýip? Seň äriň seni täwil almaýan bolsa, ynsan nyýazy bar mähebbete diýip başlaýar-da. Halys şeýtan başlaýar-da. Sen äriňden mähebbet göreňak, ynsan mähebbete nyýazy barki diýip başlaýar. Soňra mähebbet görýär muham. Eý jemaat, soňra mähebbet görýärmi? Ýa bibereketçilik görýärmi? Hudaýyň huzuryna girip namaz okymadan galýarmy? Soňram oglan-uşagyny gözünden gaçmadanmy? Soňram uly günälere mubtala boljagyny ýada salmaýarmy? Soňram ölinçä günäden çykyp bilmejegini ýadyna salmaýarmy? Içdi-içgin gara ýere girjek we Allaha jogap berjek, ony ýada salmaýarmy? We kyýamat güni mähşer meýdanynda Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam we beýleki pygamberler we hesap kitap ony ýada salmaýar-da. Sen mähebbete nyýazyň bar diýýär. Aslynda seň zendegiň ýok ki diýip masgara edip başlaýar-da. Hamany uly kon hakyl aýdyp duran ýaly etýär-de. Ýa seň äriň şeýle diýýär, ýa seň zenanaň şeýle diýýär. Oňam bir günä, günä, haram zady ýadyna salyp, hala işläp beren hemkary bolsun, hala hemsaýasy bolsun, hala beýleki her ýerden bolsun, gatnaşyp bereni bolsun. Bir peýdasy barmyka diýdirip bir ýaňa eltýä, oňam şony heläk edip-de, biabraý edip-de, haý beýläk geçip gülüp durýa-da, şeýtanyň edýän işi şi. Oňam bir wagtda şo jürek bir pikiri harap bolasa, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim aýtsa, köşüp, köşüp, köşüp gider. Lä ilahe illallah. Çalasym aýtmasyn. Lä ilahe illallah, lä ilahe illallah men tesbih sanaýan, ýok ony aýtmasyn. Lä ilahe illallah. Bir haram zadyň mähebbeti ýüregine düşüpdir, çykaryp bilenak zindigiň içinde. Dermandyr aýdyp durulan gürrüň. Haýyrlanyň bu nusgadan. Her günä bolsun, her bir biderek zat bolsun, ýüregiňe düşýä, gowy zatmyka diýip ýürekden çykaryp bilmeseň, ine, Lä ilähe illallah. Şu mana bilen aýtmaly, Hudaý ýa senden başga çyn gowy görýän zadym ýokdur diýip. Şony gowy görmek ýüregiňden çykar.